Assalamu alaykum mehriban adamlar. Salam alik Türkmen portaly web saytymyzyň mehriban tomoşaçylary. Ine de Türkmenistanyň baş bayramynyň, garaşdyrlygymyň 34 ýyllyk toy bayramynyň öň sirasynda Türkmenistanyň Suwda Senaty idarasynda şeýle üstünliklerden söz açýan sergi gurnandy. Elbetde bu sergide biz bugün Türkmen portaly web saytymyzyň dörejilik topory bilen gatnaşýar we bu sergiden bir näçe pursatlar size getirir. Ütköş pursatlar mehribanlar, täze önümler we innowasion tehnologiýalar. Ähmeti sizin üçin. Başlayalım. Mehriban adamlar, biz elbette bağlam konditor önümleri, brand bilen, ya olmasa oň aslında durýan bir näçe çörek, bu çörek önümleri bilen ýakyndan tanışdyryp, paýtagtymyz Aşgabatda we ýurdumyň durly künjeklerini bir näçe sowda nokatlaryndan da ýygyzderli bilýär. Diýleşimi diýil elbette bu önümler biziň gündelik durmuşymyzda maksus bolan önümlerden ibaret bolup durýar. Ondan daşgary Diýleşiňe diýil elbette özüňiz de maňaňyz häzir kuwatda bir halk marketiniň ýörüýte pavilyonuna geldik. Bu ýerde alyp berilen işlerle sizi ýakyndan tanışdyrmak diýär. Esasan isimiz çekmez zat bu ýerde Bağlam brendiniň aslynda döreýän ýörüýte doňdurulan pol fabrikat önümler. Hasosy näsilleşine diýili şu ajaýyp mükemmelçlikde görkezip bilýär. Şu ähli önümler dürli medeniýetleri özünde jemleýän, meselem Fransiýanyň, ýa bolmasa Germaniýanyň strudeli, croissany, şoňa bir näçe tortlar, piroglary bu görnüşde. Hasosy doň görnüşde biz ençeme wagtlap öz sowadyjymyzda saklap bilýär. Fursaty gelen wagt, özümiz göwnümiz islämizde ýa bolmasa mehmanlar gelen ýagdaýda ne bolsa, şunuň ýaly görnüşde eýem taýýar ýagdaý emele getirýär. Hasosy doňu çözülenden soň we bir näçe hereketler amala aşyrandan soň, ýani taýýarlandan soň şunuň ýaly görnüş emele gelýär. Mene hormatly adamlar, umuman bu ýerde aýratyn bellemeli maglumatlanmazy şu bilşimi diýäli şu görýän önümlerimiz diňe bir biziň ýurdumyzda ýa-da halkymyzyň arasynda meşhur bolman, eýsem de bir näçe eksport döwletlerini kim göz önüne alýar. Hasosy bilşimi diýäli 6 döwlet bilen we esasan ulu döwletler Azerbaýjan Respublikasy, Russiýa Federasiýasy, Kyrgyzstan, Gruziýa bir näçe döwletlere eksport görnüşine gitmek bilen bu elbette önümler Türkmenistanyň önümlerini biziň ýaşyl tuğumyzga mundan meýlekde parladyp durýar. Umuman ünsümizde bolsun mehribanlar, halk marketine baran ýagdaýyňyzda, gören ýagdaýyňyzda näder kuwatda kiýiliň suwutnamaty hökmünde de şular görkezipdiler. Dol ýagdaýda Pro Expo diýip ýörüýte ýokary derejede geçirilýän bir näçe sergi, halkara derejesindäki sergide baş bayraga, altın bayraklara münasip bolmagy başaran brend. Goý mundan meýlegem siziň öýüňizi we ojaklaryňyzy bedesin mehribanlar. Bizem mundan meýlegi işlerini üstünlik ardy edýär we sergimizde dowam edýär. Mehribanlar, egerde bir dukanyna men size hyzmat etsem, size müşteri bolsaňyz, sowda ederdiňizmi? Başdan anlaş eýle mümkinçilik şu. Diýleşine diýili ýüpekçi hojalyk jemgyýetiniň aslynda döreýän bir näçe brendler bugünkü sergide hem giden täzelik we täzeçilik bilen siziň öňüňe çykýar. Başdan ýakyndan görkezeli. Ilkinji ünsümde çeken zat meniň ýaly makita söýjiler üçin ene klassik makita görnüşli, ýani real makita we esasan makita ýer tuğdana bilen baglanşykly iki tane täze tagamny ähli aljylaryna ködürleýär. Bilşiňe diýär ýüpekçi hojalyk jemgyýet diýmek ýokary hili saklamak bu. Şu hilin esasında da tygşytly görnüşde aslında el ýeterli derejede ýardam etmek demek. Başga näme? Başga ene şunuň ýaly sowadyjyny açýar mehribanlar. Ýörüýte siz üçin ene diýleşine diýäli real Cola. Hasosy. Şimdi diýäli klassik cola we Coca-Cola. Şu tagamy berýän, edil şonuň konsentrasiýasyny özünde jemleýän ýöne hakykatdan deňeşdireňdi. El ýeter
Ýöne umuman tagamly egerde şeýle ikisany bulugura goýsaň bir-birinden tapawutlandyryp bolmajak derejede ören ýakyn bolupdyr. Umuman kolofaýjylaryň dikkatyny. Inni ondan daşgary energiýa almagy, vitamin içkileri söýýän bir näçe biziň hormatly watandaşlarymyz üçin güni bolsuz geçmeýän mehribanlarymyz üçin şeýle görnüşde dikkatyňyzy ködürleýär. Bolt, manga, Bolt Black we Bolt Light elbette bir näçe görnüşleri, bir näçe editionlary bilen ene mehriban adamlar synlap bilýär. Manga soňky çykan tagam bolsa özüni süýdirmek başardy, dogry dämi? Ýöne bu ýerde insermel zadymyz näme? Ilkinciden Bolt bilşimi diýýäli öz möçberini yarım litr saklamagy başaran hakykatdan brend. Ýani köpete bilşimi diýäli adekwatta dören bir näçe baglanşykly ýagdaýlar bilen 400 milli getiren ýagdaýlary bar. Ýöne boltda onu garaşyp bolmaýar. 250 bar ýöne söýýärler üçin epesli özüne vitamin güýçüni almaslaýarlar üçin 5 yarım litrlikde galýar. Rebranding mehribanlar, siziň üstüňiz çekesim gelýän zat, ene sirleşimiz ýaly bol öňün şunyň ýaly bir näçe alümin gaplarda, taňyrlarda bir de elýeterdi. Ýöne rebranding inni köpleriň göwnünden turarmyka ýa-da öňkü stil has ýakynmy? Onu az salymdan elbetde az wagtyň dowamyna siziň dikkatyňize ýetirler we siziň özüňiz kesgitlersiňiz diýip umyt edýän. Ahyrky görkezmeli zadymyzam ene şu görnüşli popcornlar mehriban. Popcornlar elbette bularam ady real popcorn. Ýene goşmaça iki tane görnüşi bularam berdi. Mekkejewen taýajyklaryndan, olaryň esasan iň saýlama görnüşlerinden alynan, düzülen popcornlar bu ýerde synlap görüp bilýär. Popcornlaryň tagamy karamel bilen baglanşykly, şokolad bilen baglanşykly ýa-da klassik duzlanan ýaly bir näçe görnüşleri bar. Muny mehribanlar özüňiz synlap we synap bilýär. Beşiňi diýäli 5 vilayatda ýurdumyň dürli künjekleriniň okatlaryna siziň dikkatyňyzy elýeter görnüşde islenlik dukany, islenlik markada baryp satyn alyp saýlap bilersiňiz. Ondan daşgary elbetde bu görýän lezzetliňizden hökma suratda ganmagy size maslahat berýär. Su sağlykda bizim şeydir. Onda näme? Mundan meýlägem ýüpekçi jol jemgyýetine ul üstünliklerimizi arzu edýär. Şu brendlaryň kän bolmagyny we Türkmenistanyny öndürilen nipkem mundan beýlekde de dünýä ýüzünde biziň laýdagymyzy galdyrmagy tüýsüremizden arzu edýär. Noş bolsun mehribanlar. Tomaşaçylar, bugünkü owadan sergide görüşümüz ýaly M5 Shoes dukanyň öz pavilyon bilen çykyş edýär. Häzir M5 Shoes dukany dogrusyny hünärmenleň özleri size gurrun berer we täze önümleri bilen tanıştyryp geçer. Bilen salam, bayramyň gutly bolsun. Sizi bu owadan sergide görýänimizde biz öğrenşat. Mümkin bolsa tomaşaçylarymyz raýatlarymyz üçin öz işleriniz dogrusyny, täze önümlerimiz dogrusyny tanıştyryp geçeň. Salam, Muhammed Balkan Hojalyk Jemgyýetiniň hünärmeni Mered Aliýew Altynay. Bugün biz öz toparmady bilen serge gatnaşmana geldik. El işiniň we häzirki zaman italyan tehnologiýalaryny okuşdurmagy bilen bilelikde taýýarlanylýan %100 arasy derden bolan aýakaplarymyz, ýan torbalarymyz, kemerlerimiz we başga da bir näçe önümlerimiz Türkmen bazary bilen bilelikde daşary ýurt bazarlaryna hem uluslararasy bildirilýär. Inni täze önümlerimizem tomaşaçylarymyza görkezip geçäýär. Ýa-da şu terge täze önümlerimizi getirdiňizmi? Hawa. Açdyny, onda mümkin bolsa denalarymyz üçin torbalar. Ýalňyşmasam öň ýokdy. Täze görnüşlerimiz italyan modellerde, dürli renklerde taliplerimiz üçin, okuwçylarymyz üçin, işleýän denalarymyz üçin her dürli renklerde çykardyk. Islenlik renkini tapyp bilýärler siziň dukanlaryňyzda şeýlemi? Ýene denemeler we tolamy. Oken. Denanlarımız üçün dürli görnüşde aýakaplarymyz bar. Bular günnelik giymäge işçen durmuşa laýyklyda. Hasatçym, rahat görnüşde. Rahat, çydamly görnüşde çykarylýar. Tolamy. Operator mümkin bolsa has golaýdan görkezseň denanlarymyz üçün ýörüýte täze öndürilen önüm arasda derden. Islenlik renkini tapyp bilýärler şeýlemi?
önümlerimiz ökte hünärmenlerdir, dizaynerler tarapından işlenip taýarlanylýar. Yeni näme hödürläp bilersiniz? Yine täze bir önümüz size görkezilmeli. Bol ýörüýte sport üçin niýetlenen torbalarymız dürli görnüşlerde, dürli renklerde çykardyk. Dizaýny hem ýörüýte isteňize görä üstüde tikdirip bilýäňiz. Yine bir siziň dükanyňyzda bir müşteriler üçin bir aýratýylyk bar. Geçen ýerdegem dükanyňyzyň açylşyndamy ýörüýte ýan torbalary müşteriň adyny ýazyp berýän ekeniňiz. Şol hyzmatlaryňyz häzirem barmy? Bar, elbette var. Köp sağ olun. Onu mehman tomoşaçylar biz şu pırsatda M500 dükanyny bundan beýlekde ösüşler, üstünlikler arzu edýär. Eger de etleýän torbalaryňyz bolsun, powuşlaryňyz bolsun, tapawdy ýok. Arasda derden öndürülen önümü eger isteýän bolsaňyz, arkaýy M500 dükanyna gelip sewda edip bilersiňiz. Sizem ýene bir gedek garaşsyzlyk bayramy bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Toýlarda, bayramlarda bolşmak nasip etsin. Sağ olun. Sağ olun. Mehman adamlar bilşimi diýäli, Akkaýanyň şeýlerek bir slogany bar. Akkaýa biz bilen arzulan öýüňizi gurun diýär. Hakykatdan hem öý gurmakda ýa öýüniň durkun täzelemekde, illeşlenmede, watandaşlarymyza bir näçe ýyllap kömek edip gelýän Akkaýa bu günde terge gatnaşýar. Akkaýanyň sergileýän önümlerinden täzeçilik bolsa şu bir näçe boýok işler bilen baglanyşykly, ýagny Türkiýanyň tehnologiýasyny özünde jemleýän, ýöne yerli brendimiz bolan olsaýatly halkymyza elitär görnüşde peýda bolýan bir näçe boýok we boýok bilen alyp barlayan bir näçe işler. Umman şunun ýaly görnüşleri bu günde Akkaýa ýörüýte öz esbatlary ökümine getiripdir. Bilşimi diýäl Akkaýanyň import ökümine ýa-da eksport ökümine gidýänler, import ökümine gelýän bir näçe önümler kim bar. Olar tünlik wagt nokatlaryna baryp ol ýerden taýlap tapyp alyp bilersiňiz. Bu görýärlerimiz bolsa hakykatdan hem sergide orun alan. Çünki bu bizim yerli önümlerimizden ibaret bolup durýar. İşlerini ösürlik arzu edýät we ýolumyzda dowam edýär. Adamlar şimdi de ençeme ýyllap halkymyza hazmat edip gelýän şunun ýaly atma patologlary, boardline ýaly bir näçe guruluşlary özünde jemleýän Ak Bulut hojalyk jemgyýetiniň pavilyonyna adekwatda Ak Bulut bu gedek halkymyza näme hödürleýär? Başdan. Atma patologlary onuň bilen baglanyşykly bir näçe detallary biz öwrenip bilýäris, dogry dämi? Ýöne her bir kiçijik detaly özünde döretmek başaran Ak Bulut halkymyza iň gowsyny hödürleýär. Hasy boldy. Askın maaşı, bu yerde klips diye koşuya, şuna mende her türlü bir küçücük oyuncuk detallar yani şular hakikatinde daşından gelenini satın alacak bolsan epey çıkayıcı çıkıyor. Çünkü görülmedik şeylere golnikler ya böyle ýagdaýlar, mesela gurulşuk bilen meşgullanýanlar bolsa hökümet soratda bilýänler. Bu yerde bolsa öz ýurdumyzda öndürilen sebäpli. Bular köp alanda hakykatdan Bakataýdan amatly çykan ähwaller. Umuman başga da Akbul tarapyndan elbetde bilýäs, ençeme wagt bärside boardline barada düşünmek gelýär. Boardline barada şu purtadan bellek geçeýin. Ol ýörüýte daşky gaplama bolmak bilen boardline bilşimi diýäli ýangyna, suw we çüýreme çydamly bolup durýar. Bu yer açan stende gelenizde ödüňizden gelip bilseňiz soratda barlap görüň. Şol boardline bilen ýakyndan taşmagda ödem mümkinçilikler bar. İşlerini sirli gardy we diýat goýýar.